ören naushnik bilen Viber'dan kendilerini sebäpli men sizi ýene bir naushnik bilen taşdyrmak dileýän. Bu TV50 naushnygymy, kitayski zavod. TV50 naushnygynyň gara rengi var. Rozowy rengi, темно-синий rengi var. Elbette yine de rozowy rengi var. Beýle ýagdaýda korobkada ören udobny. Коробкасының özü udobny. Так, elbette naushnygymy, kitapçamyz, zaryadnygymy, beýle ýagdaýda sponjiklary. Şunarak na sponjiklary i naushnygymy görelim. Beýle dizaynı, ýetkeş, необычный dizaynda gelen naushnygymy matwy renkde, çorny matwy renkde, platina, kapadygy, mikro zaryadnygy var. I hasam beter ýetkeşikli dizaynna. Daşynyň matwy bolşy ýaly, elbette naushniklary hem matwy. Matwy ýagdaýda. Şuna rakywnarok uly bolşy ýaly, oturşam gowy, gulongdan gaçanok. Zaryad saklaýşy 4-3 sagat zaryad saklaýar disperrini aýdym diňlende. Gutusyny doldurup bolýar 3 gedek. Magnit saklaýyş ören gowy. Beýle ýagdaýda magniti güýçli. Elbette naushniki не спадают. Nämesi качествосuna görä. Dizayny ören oldu. Необычныйça beýle ýagdaýda açylyp ýapyp bolýar. Biziň Viber'lamyz örenken 5 aýda dastavkamyz bar. Biziň zakarlaryňyza garaşýar, hormatly agdalar.